3 yıldan soň bizning köp kine maglumat jyyldy. Çünki biz her wagt aralashıp turabız bizning janotarlarybız bilen, tamaşaçylarybız bilen, indi bir köp jurnalistler bilen işlerge turup kelenler şu yıllar döwründe. Olar bizning bütün ýoňalyklarymyzy indi çygaryp turga tyrşalar, bizim bilen işleýän kişiler bir köp arasynda da oturalar. Rahmat eýlesin bilen şu kitabımızda bir köp indi şıkkan interwýularymyzy da kiritdik. Bizge bağışlangan şiirler, özümüz ijad etken jırlarımız, şiirlerimizde kirdi bu yılı ise. Ondan soň indi bir köp özümüzün ijaddaş dostlarımızın fikirleri, köp türlü ülkelerden bolgan dostlarımızın fikirleri kirdi. Ama da indi klipler turunda bir köp yazdık bu yılı, çünkü bir köp kızıkşınçılar köp klipler turunda ayrım işler. Qanday edi fotografiyalar, umuman 3 yıl içinde nindi özgärişler boldy bizning şu kitapga ve şu Ulum degan programmasına beýlenişli etip çykdy. Her kitapny baylardan satyp alarga bolar, Bu kitapның içinde şulay MP3 diskisi var, bulakka indi. Bu bizning konsertlar dagına satıladigan kitap. Bizning boşqa jerlerge biriktirmedik ana. Kelgen tomaşaçı varsa